tanqidçin köşeşdir. Toýst bizi bir hili goraýa da tanqidçi bolýa, sülgün etme şonu gerekmi saňa bizi goraýa. Ýöne o bizi bir zat üçin goraýa da ösüşden alyp galýar. Sen diýen tanqidçi köşeş, ýarym stavka oturan tanqidçi öwýänçin bolýar. Zatda sen şunu etdiňa. Ýanky tanqidçini näme diýen? Men başardygymdan işleýän, men ýaşamamy dowam etýän diýmek. Men alyp çykar. Bu tormada oyun şu gün. Ertir wa, birun wa, bir ýyl wa şu meseleni çözmek üçin. Agyr mysal üçin çaga terbiýelemekde, ýollaşyň bilen özüň alyp barmakda 24 sagat bile görüşýän adam ile işleşmekde şu gün çözüp bolan okşam psihologyň ýanyna gitdiň. Я решила так, ты делаешь так, я делаю так. Он говорит, с чего бы? Etjek geldi. Gidenden hem psihologa. Maňa rahat şu zat, men ütgejek geldi. Nädip ýaşamaly? Ütgedip bolýan adam däl ony. Şu çay akydyň diýşýäli ýolaşyň ütgedip bolan.